mutluyum. Yaşatmak üçün yaşamak, özgän bagtyny öz bagtyny saýmak nähili duýguka? Diňle salih. Älim bir kitapdyr. Bu kitabyň her bir setirini üns bilen okuyan adamlar beýik bir waryň razylygyna munasip bolarlar. Adam baky älemden pany älemi berlendir. Biz siýahat edýäs, ýene de baklyga tarap barýas. Baky äleme alyp gidiljek azyklary bolsa şu pan dünýäde ýygnap bolýar. Bu nähili beýle bolýar? Elindäki pany bolan maly baklyga öwürmeli bolýan. Pany maly näde baklyga öwürüp bolýar? Allah'ın yoluna, Allah'ın razılığı için ulanılan yağdayına. Çünkü nefs baylığı gowurya. Emma ulin baklığın yanına dünyanın ehli baylığının hiç bir kımmeti yoktur. Demek Allah'ın hatırı için edilen yaxşılıklar Allah'ını hoşal edýän üçün ýene de Allah tarapyn ebediliğine uğurlaýar. Biyem diňe adamyň ýerginsiz ahlakyna bagly bolup durýar. Awwa diňe şeýle. Dogry bolýan, biz bu gurruny näme üçin gozgadyk? Gozgana däl, gozgadanlara seretmeli. Täze bir wezipemi? Biz buyurlany berjay edýäs. Akly kütülmedik, kalby garalmadyk adamlara Allah'nyň aksany hökmüne kömegi ýetişýäs. Biri iýberýäne çäksiz şükür edýän. Hawwa beýik yaradan rawa görmese biz ne bir ädim edip bilýäs, ne de mätäje kömek edip bilýäs. Neresi entege geçireken o? Diňle salih. Mehnet inzira gazam kin manjy bir tohumda yerleşýär. Oň ýaly bolsa, aly bu kynçylyklary nädip ýözelip bilerkä? Güýjem, kuwadam, bardat Allah'ın eline. Allah halasa bir siňek bir ödem ýere ýazar. Bizem ony hayran galyp syýnlar.
Akşam sürücütini almağı var ol. Kän güýmenme onu. Öýde taňa ejen araşy. Bolýa kaka. Hawa, müdür bilen gürleşdim. Yangın söndürücü enjamlar işleyen eken. Gorkor da atdy ýok. Men gorkamoga kaka. Sen şonunda häzir bol. Bilýän käwat gorkmagam gerekdir. Arda. Sen bilýän, mektebe gatnamaň ataň diýmenler. Men mektebim gowy kaka. Ýagdaýma moňat kaka. Men bilen kän gürleşen oklarym gölin, şonu da men dostlamy gowy görýän. Gowy da. Gürleşmeýän boldur has gowy. Sebäbi sen bu çağalan hiç şaýtyny meňden ok. Sen adaty bir çağa däl. Kaka men olarda näme artyk yerim bar? Sen kemal gorkmadyň ogly. Sen arda gorkmaz. Puluň var, guzuruň var. Wah arman adaty meňde. Ýöriteleşdiren mektepde okap bilýädim. Ýöne atan geçirlik etdi durda. Yer bolýada, ýene bir kıyırlan soň ýöriteleşdiren mektepde okap başlardım. Maňa ştaýam bolýa kaka. Bar zat gowy. Diňe bir ýekelik diýmeseň. Ýekelik gowy atdyr. Bolmanda bir ýeňi ýolukdan haýty bir dostusun jok diýsene. Ya niye vurmuyorsun? Topu tepip koyuversen olmayamadı. O bayağı ahrin. Biz bilen top oynası yoklu. Salam. Mollum. Sen näme üçin oýnaňok? Neme mollum men ayakkabym könürek bolin ýöne şuun ýaýertir ene maňa täze ayakkap alyp berjek diýip aýtdy. Sen haýsyn tokuýan? 3-nji A. Men adym Salih Demir, çedim täze mollumyz. Ýören sapaga baraly. Oğlum, bize hat getire ne dersin de? Yok daydı. Yeni de hat yok. Gin yüreğimeli yallacan, neçe vaktan merhabar hatir yokla. Çağlar perişan halla. Mana bir yamara gatnaşyp bukjat gelmeli. Allah'dan umydyňyzy üzmen Halime daydı. Sağ oturun. O daýy bize inni kömek eden okmy ene? Eder geydim, eder. Şu wagtda seni kömek etdi ahir innem eder. Ene jan sen gynanma. Men hemem agam Ali ikimiz işler. Sen gynanma ene. Sana biz sereder. Ala bir ayakkabı alıp berjek diýipdim. Wah şu pulum bir gelsedi. Geler ene. Belkem o daýy kesellendir. Belkem o daýyň pulugy toranlar. Gynanma ene. Bar zat gowy bolar. Wah balam, sizin gali iki san agtyjagym mara men. Sana yüzümün şükür ediyen Allah'can. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Kemal ağa. Hoş geldin Kemal. Hoş gördük. Kakım ýagdaý näli? Öwürlük del. Bolýa. Men oň ýanyna baraýyn. Kemal. Sana bir zat aýtmakçydym. Aýdy berediň. Kakaňy berýän kömek puluny inne ol görgüllere iýerjegim dälmi? Näme üçin iýereň? Şu wagtda senin kakam iýil üçin ýaşady. Öz wagtyny emde bizi goýup iýil üçin ılgady, iýil üçin. Men orta beýle etmen. Ýöne Kemal, bu erwet zat däl ahiryn. Biz ilmidama özümüz üçin ýaşajak bolsak, iýle ýagşylyk etmejek bolsak onda. Maňa akyl öwretmeýinis. Men näme etmelisin özüm gowy bilýär. Bu kadar Şu wagtda senin kakam diýeni boldy. Oň sleşýaly özüňi bagty etmek üçin işlemeli boldum. Ýöne oglum meňe alyp bolmaz. Diňe özüni alad eder. Diňe özüni. Özüňiň de hidi bilen işi bolmaz. Kemal, ýöne ýagşylyk. Maňa ýagşylyk diýme. Bular boş görüň. Ýagşylykmy? Men şu derejä özüm etdim. Hiç kim kömek bilen näl. Hiç kim maňa ýagşylyk etmedi. Ondan men näme üçin ýyly ýagşylyk edeýin ha?
Inni kakamın zamanı tutordu. Men zamanam başladı men. Ayalım hükmünü muňa öwrenişden gowa bolardy. Bir de Täzelik barmy Lukman? Lukman. Kıyın bolmasa men oğlum bilen meni ýeke goýup biljekmi? Elbette jinap. baba Kaka, Kemal, beni oğlum. Men aýdamlam bir bellegin. Men seni gowa adam edip yetiştirjek boldum. çalıştım. Baýlyk seni alaymasyn diýip köp alad etdim. Çok gayret. Ýalňyşan ýerimem madyr. Hata Elbette. bilirim. Lütfen Meni bagyşlagyn oğlum. kaka, bir rahat bolmasana. Oğlum. Men wagtym golaýlady. Kaka, Gel. Gelin. Senem diňle. Baba, atasy. Oğluňyzy agtymy. Bunu bilen näl? Söýügi bilen. Güzel ahlak bilen. Mehr, muhabbet bilen yetiştirin. Bolu näde bolanjagyny bilmeseň, adam kärçiligiň elden gider. Kemal, oğlum, näme kaka? kömek pullary eýesine gowuşýar gerek oğlum. Hawa elbette kaka. Dinle. Bir ören mühim oğlum. Özüňde baryny paýlaşmakla ören mühimdir. Men gidemseň, bu hayır sahabat işlerini dogam ettirgin. Düşündün mü maňa oğlum? Düşündüm kaka. Agtymy men ýerime gujaňa basgyn. Men ýerime gujaňa basgyn oğlum. Ay Allah. Ey Allahan. Hoş geldin Ali. Näme boldy? Ayakkabymyň halit boljak boldy. Babaanne. Ene, Bu terlikler bu şıpyk näme? Gaýg etme. Seni şıppykly mektebi beresim ýok. Al giy hani. Bu pulam al. Sana täze ayakkap alyp bilmäýmesek, çünki eni pulumyz gelenok. Bar häzir ayakkabıň bejertip gel. Hel görýän. Gaýdyşynam dukandan kartoşka alyp gaýtdym, bom balam. Bolýa ene. Bolýa. amca bu Daýy kökşüm bejerip beräýiň-de. Armaň diýmän ýatdan çykaraýdyň öýdýän oğlum. Bagşla daýjan, armaň. Neme? Ayakkabym Bejeräýär. Han sen bir salym garaş. Derew bejerip berýäňizmi? Onu da täze diýäli. Sag ol daýy. Al bakali.
Durun tek. İlki bilen yelim guuramaly bor. Çeken zähmetimiz ýerine çörýäri, bugün geýmesen gowy bor. Bolýarmy? Sağ ol daýy, köp sağ ol. Daýy, maňa 1 kilo kartoşka beräýiň-de. Özüň saýlap alaý oglum. Teşekkür Sağ ederim ol anam. daýjan. Ayakkabım. Ayakkabılarım. Daýy, men ayakkabıma görenlersiň. Daýjan, Oglum bir ýerde ayakkap nämiş dedi. şu ýerde goýupdym. Feridan otay ayakkap barmy? Yok, göreňi. Bar başga ýerden geldi. Bar. Maňa 1 kilo pomidor beräýiň-de. Häzir. Ayakkabım. İnim bar git diýen taňa. Bar. Başga ýerden geldi ayakkabıňy. Bar. Men başga baran ýerim ýok ahyryn. Bar git diýenmi taňa, bar. Atasyny ertir urudýaňyzmy Kemal? Hawa, ýertilkini ara. Şehir dışından Udoktan gelýänler ýetişse bolýardy. Kenarda. Ýerbine okuň git. Ýöne kaka. Ýöneňe bilen ok beýlekiňem. Ertir ýokman okuň giderdim. Arda, oglum. Bar, sen biraz diňjiň al. Bugün gaty ýadansyň. Kemal. Näçin oňa beýle gödük daraýaň? Maňa akly öwretme Enes. Kemal. Ýalňyşýaň. Eger kakaň bolan bolsady, Kaka menni ýok. Şu wagta çenni pulumy diýilip alak geldik. Şu wagta çenni, hawa, ol merhemetli adamdy. Merhemetli. Ýöne oň dödümsizligi sebäpli biz itleşime diýäli ýaşap bilmedik. Eşdiňmi? Men belki gödük kakadarym. Ýöne men oglum. Men oglum başgasy durmuşda ýaşar. Düşündiňmi? bu ýaşaýşymyzyň näme serwet terede? Yok, yervet. Kakam şu wagta seni özen galadatyny edip, meni adaty durmuşda ýaşamaga mejbur etdi. Mundan beýle bolmaz. Men diňe özüm üçin ýaşajak, diňe özüm üçin. Ali, men kelläme bir pikir geldi. Ayakkabımı yitirdim. Näme edip bilerin öýdýäň? Ertel mektebe şypyk gideýinmi? Leyli, menine näme etsem kem? Menim şonu aýtjak bolýanna. Sen aýyrdan gatnaýaň men bolsa öýlen. Şeýle delmi? Hawa, men ayagym senkiden täze kiçi. Şoň üçin ikimide de bir ayakkap bolar. Ir bilen sen giýsen, öýlenim men giýerin. Düşündim, ajaýyp pikir. Emma men nädip ýetişeýin? Okumyň gutoran wagty sen okuň başlaýa. Nädeli? Bir zat eder. Sebäbi sen gatylgyýaňa.
Ali. Näme garafu bolupsyňly? Top oynak gelýän gerek. Okuw etşeýini bılgak gelsinmi şu? Mollum men Temmal, gepleme. Mektebiň öldüdüğünü wa. Wagtynda tapagy gelmeli. Bu ýer mektep, oyun meýdançysy. Bar saltyrak tapagy ýer. Salt bol. Hadi acele et, öğretmen gelecek şimdi. Günaydın. Ertiriňiz haýyrly bolsun, Sağ sağ olun. Oturuň. Bugün Bugün atlar hemde olong toporluny uranýar çağalar. Aýdyň hani? At näme? Evet. Aýt. canly jansız ähli zatlary duýgu hemde düşünjeleri, adalgylary aňladýan sözleri at diýilýär. Tügeleme, otur. Peki Onu atlar näçe topora bölünýär? Hanaýdyň? Arda sen bilýärmi? Hawali. Has atlar hemde jins atlar. Soň ýene de atlaryň köplük hemde birlik galyby bar. Tügeleme. Sen bulary mysal getirip biljekmi? Misal üçin Halime, enemiň ady Hasat. Uly bilen ýazylýar. Ýöne ayakkap jins-at, çünki hemme kişiň ayakkabı bar. Misal üçin käse bir sany. Käseler diýse köplük bolýar. Sebäbi käseler diýilenne köp käse ýada düşýär. Tügeleme, otur. Onu ertir hemmemiz atlara degişli 5 tane mysal ýazyp gelin. Häzir biz kiçiräk toporlar dörederiz. Topor bolup düzmeýär dalyň. Maýta sen begli bilen, Dorsun sen Jengid bilen, Nil sen bolsa Nur bilen bile, Semih sen Omar bilen bile işlersiňiz. Arda sen dostum bolsa ala bolar. Düzmäň ady bolsa ýagşylyk. çocuk. Ali. Berkel. Hawa mollum, Dinle. Egerden beýle okuwdan salyp gidesin gelýän bolsa, mollum men gyssanýan. Bagşla mollum, öýde jigim garaşyp dur. Ali. Sen ne men tyýlaň okmy? Edepli diýeni Berkel. Berkel. Yetiştim. Wagtyna ýetişdimi Leyli? Yetişmän näme Ali? Sen mektepden gatylgyan oglan. Gördüňmi ayakkabıň üçin aglap oturar zat ýok ekeni. Men näme beýle gatylgyanmy? Elbetde. Görel hani? Menem sen ýaly gatylgap bilýänkem. Sag bol. Görsene göýlekçileriň köpdigini. Çok seveni var. Tahir gower ýene köp ekeni. Ben de o kadar. Benim şonçany ýyly paýlanmarsam, benim şonça töýün tapylardy. Bir gün hayır. Bir gün ýok diýen bolsam, beýle köp adam gelmese gelmezdi. Kaka, Evet. Näme? mollumyz bir öýüş tapşyrdy. Topor bolup bir düzme ýazmaly. Men topordaşymyň ady Ali. Leman Hanım. Seyran hanım, Gaz kokusu. jaýda bir hili ýyt barly. Bir kaçak. Gadyň ýetýärli, garaç galamalaýmadymy? Kemal arkyn bolsana, gorkul zat ýok, hemme zat gowy. Ya ben Men size nahara käşe goşmaň diýmedimmi? Ötünç sorayan aşpiyede yine de ýatda daýaryn. Ýatdan çykaranyrda. hayret. O ne hel beýle bolýar? Bunu bile Ýatdan çykarýan bolsa ondan bir aşped omy. kimse Hiç kim öde etmeli işini eden ok. Soňa iş ýok diýip deýlen çypýarlar. Bolýala Kemal gahar etmesene, inni ýatdan çykarmadylar.
Arda, sen kakaňa näme diýip durduňa? Ha evet. Yeri näme diýjek? Iki bolup bir düzme ýazmaly. Oňa da Ali, ertir olara düzme ýazmagy istem bolarmyka? Goý beräý da kaka. Kimmiş? Kim ol? Neyin nesi? Ne eyladım? Babasının Kakatı nerede işliyor? Ýeti bowlan. Hayır abi. Yok karda. Ben seni Men seni täze mektebi berjek. Sen bana ne Bir diýenin bolmaz. Bitti artık. Bolly. Özel bir okul. Hususy mektep atlardın. Orada etütmen. Şol mekteplerde hemme zat Bir üçin. devlet okulunda olduğu Soň beýdip iýiliň öýünde öýüşiň edip görmerdin. falan çalışmanıza gerek. Men müdür bilen guruluşardım. Ben müdürle konuşurum. Seni şol tapakdan geçirirler. Seni o dersten Düşündünmü? Kaka, men hususy mektebe gidesim gelenok. Maňa ruhsat beräýdi. Aynı dedi. Seni mataňa meňzepsin. Ama bu Ýöne bakym seni müýtdärdin. sıradan Adaty durmuşda ýaşamarys. önce İlki bilen öýüdüň alada etmeli, düşünýärmi? Kemal, goý gitsin. Näme bolar edýän? Hayır efendim. Yok hanım. Kemal Korkmaz. Kemal Korkmaz'ın oğlu biderek yerlerde görünmeliler. Kim oldu? Kim olur? Ne eyladımlı? İnsanlar oldukları Bir için tek olur tanandı o. Ne işi var? Yok. Olmaz. Olmaz. Men ılgamak boýunça bäteşige gatnaşyk. Nähil bätleşik? Mektepde ılgamak boýunça bäteşik geçirilýär. Birinci yer alan uly bäteşige gatnaşýar, baýraga berilýär. Nähil baýrak? Birinci ýere kompýuter, ikinji ýere tigir, üçünji ýere sport, aýakka berilýär. Berekella. Ne diýip bolsa üçünji bolaýsam, şonda aýakka mammalar. Tamam. Bolýa Ali. Adyny ýazdım. Erteli 3-nji taýatyndan faýla boljak. Moğlumdan ruhsat alyp gelin. Sen iň soňky ot ýazdyldың. Mundan soň geljekleri ähtiýaçdaky bätleşlerin hatarına goşýar. Bolýam oğlum. Birinjilik bilen oýun etjek bolýan. Soňam sapaň okaň ok. Ali, Ertiriňiz haýyrly bolsun oğlum. näme bol beýle begenýäňle? Bätleşige menim adymy ýazdyrdım. Düzme ýazyp başladyňyzmy? Ýok, ente başlamdyk. Sen bätleşik diýdiň. Arda bolsa kepteriň ýydyny öýüşün ýatdan çykardy diýen. Vay, o näme diýe? Yaral keptere iýim berýär. Oňa biri kömek etse gowy boljak. Ne yapıyorsun? Näme diýäň? Bagdan tapdym. Kanatda öldür. Uçup bilen ok. İýim berjek bolýan bolyn. Dürentek. Sen guş takla. Men ortaňa iýim bereýin. Be, sen gowy aýakkabyňa bar ekeni. Seni bätleşige ýadylykmy? Ýok. Näme üçin? Şeýle aýakkabyň waka sen şeýle bir ılgarsyň. Uy, inni ýadylşygyň gutardy ýen. Men bu mana dylgap bilem oga. Ýok, sen gatylgyň ahry. Keleme bir pikir geldi, ýür gideli. Mollum bir daha sorasam bolýarmy? Ora ber Ali. Men adym ähtiýaçdakylary ýadaýyn-da. Men ýerime bolsa ardan ýadyň. Bolarmyka? Arda gije galypdyr. Ýöne olam ýokman bu bätleşige gatnaşmaly. Ali borla geregim dälle. Onu sen näme? Men ondan sport aýakkabym ýok ahry. Haýyş edýän. Yer bolýardy, Ardanyň adyny ýazaýar. Aferin sana. Tüweleme. İşte bu. Ine muňa ýaşylyk diýilýär. Ama Ýöne mene öz ýerimi ile bermezdim. Ine görersiňiz, Ali hökman ýeňiji bolar. Gije galýan. Galatyň ýok. Gelerini dogonyň gelir. İyi günler. Assalamu alaykum. Gurgunmusyňyz? Kemal Korkmaz. Men Korkmaz'ın sürücüsü. Arda bıraktığınız bilen sapa okacak bolýarmyşym.
Ha, şeýle mi? Görüşürüz. Sağ olun. Ene bizim öýümüz. Bizim ev bu. Ene, Babaanneciğim. boğulun doğusu marda. Ders çalışacak. Bile sapa okuyacak bolýar. Hoş gelipsiňiz. Gelin içeri girin. Faruk ağaň ogly Kemal gorkmazmy? Hawa. Ýöne Faruk ağa aýryly, sen neden tanıyaňyz? Näme? Hawa, görüli dünýeden aýtdy. Diýmek şeýle boldy diýsene. Men ony daşyndan tanıýadym. Fakir gowa adamdy. Allah iman wadyny bersin. Ogly bolsa Faruk ağa meýdan ok. İnşallah agty buroňa meňde bersinler. Yani siz şu yerde yaşayanızmı? Hawa. Men jigem bilen şu yerde ýatýan. Enem bolsa ýokarda ýatýar. Telewizor ýok. Telefonum ýok. Akşam nädip telewizor görýäňiz? Göremdok. O nähili? Onu näme diýäňiz? Öý işimde edýäs. Kitap okuýas. Enem bize gutap pişirip berýär. Babaannem sobada. Gör nähili gowy. Bize kakam bilen bile bolamdok. Biz hiç birlikte Onu olmadık babamla. han sizin tekleňiz nerede? Ikimizem şu divanda ýatýas. Öyle uyuyoruz. Sizinki gör nähili hizirlik. Mydama bile bolýaňyzmy? Evet, uyurken. Hawa ýatamyzda da. Näme onu okap başlarmy? Bolýar. Vay ayakkabım. Allah can. Meninle näme deyin? Okuwa nädik gideyin? Doğunma näme diýsem kem? Nasıl gideceğim? Vah. Ne yapacağım? Ey Allah can. Abime ne Okuwa giyjek alyan. Abimin doğunmun yitiren ayakkabı. Bu yere ne edip düştük ha? Allah can köp sağ ol. Bana kömek ettin. Köp sağ ol. Arda. Arda, men sana giden ok diýmedim mi? Ha? Sen näme işiň var bu ýerde? Kaka, kaka. Yöre. Yöre. Şoför eve Sürücü seni öýe alyp gider. Bol çatırak. Akşama soracağım. Akşam sen bana hap bermeli bolarsyň. Sen daha Sen uğraştın. jumruk ýaly bolup kakyň aýdan netmejek bolýaň, ha? Ha? Okulda Mektepde size şunu öwredýärmi? Kemal. Sen bizi ýeke goýsana. bu mesele Goşulmadan gowy bolar. Bu meseleni rehimdilik bilen çözüp bolmaz. bu sene Ýylyň ahyryna täze mektebe geçerdin. Ýöriteleşdirilen mektebe. bir eğitim alacaksın. Yöne kaka, sen hem şu mektebe gatnadyň ahry. Ben o Men ataň şo ýere zor bilen iýerdi. kendi Maňa alym orta hukman ýöriteleşdirilen mektebe giderdim. devlet Men adaty orta mektepde okudum. Garyplar bilen bile okumaly boldum. hak etmediğim halde Ataň baýly bolsa da ýagşylyk diýilen zat sebäpli meni bu puly mektebe iý bermedi. bir kulüp Näme üçin bilýärmi? Bilýärmi? Neymiş? Dinle. Paylaşmayı Ataň maňa ýagşylyk etmegi,
İyil üçün yaşama öwredeti gelýärdi. içinde yaşayacak. Biderek zatlar. Boşlar. Bary biderek. Şimdi Bar göne toňu. doğru odan. Ertir aşama senni. Cezalısı. O toňdan çykanyň görämen, düşdüňmü? Ne kadar Bar. çıkmayacaksın odandan. Okula da Mektebe de gitmerdim. Kaka. Emma ýetir ılgamakda bätleşik adam saýlanýar ahry. Menem gatnaşýan. ne olacak? Bätleşik atnaşyp näme etjek? Çabuk Bar o ol. toňu. Hadi. Bätleşige giden ok, düşdüňmü? Bar. Hadi. Bar o toňu. Arda hani. Häzir gelmese bätleşik gatnaşyp bilmez. Arda gelmese sen gatnaşardyň da. Yok, Arda gelämeli. Ali, men sana düşünemok. Sen näme üçin öz ýeriňi oňa berdiň? Sebäbi olam ýeňici bolmaly. Ýöne ol baý ahry. Leyli, sen düşünjeň nähilay? Arda niredeki? Bu ayakkabı Sen näme şu ayakkabını ılgyjakmy? Mollum men goşmaça tapardy. Ilganmal bolaysa da başga ayakkabym ýok. Yok, bolanok. Düzgün öyle ait de. Sport ayakkabı bolmaly. Mollum ýöne men başga ayakkabym ýok ahry. Bolanok. Bätleşik atnaş bilen ok, düşeň bolanok. Bir zat boldum mu oğlum? Yok da bolan zat yok. Bu okuçyny bätleşik aly bilemdik. Ayakkabı bolanok. Mollum, doganmyň sport ayakkabı bardy welin men ýitiräýdim de. Oğlum, mektebiň içindäki bätleşige gatnaşyp berdin bolmasa, ol bätleşige gitmeli bolsa bir alajyn taparsa. Yok, o mümkün ne? Düzgün öyle ait de. Sport ayakkabı hükman bolaymaly düşýärmi? buna değil. Bunun yerine başka birini alaymaly orada. Arda gelýär ama oğlum. Men gatnaşmasam ziýany ýok. Yeşim. Enes, Nerede men benim mawy gastuğum nerede? Öyle. Hani goza dur. Geride dur. Sıdıktan geçeyim. Çizgiyi geçme. Geçeceğin mi? Start verilmedi. Başla değilmeyen kadar başlaman. Berk bellen. Ali goýsana, gıynan oturma. Oňal möhüm däl ahry. Wagt beýle däl. Çocuklar. Kızım sana söylüyorum. Çizgiyi Ali, men geldim. Sen näme üçin hatyrda däl? Sen men ýerime algamalyň ahryn. Äti ýaşdaky birinji adam sen ahry. Müdür bu ayakkabym bilen algamagy ruhsat bermedi. Düzgüne laýyk dälmişiň. Sen geldiň ahry. Mollum, bir salim garaşyň. Ali häzir sport ayakkabını giyip bätleşige gatnaşar. Ýöne sen näme? Sen maňa ýagşylyk etjek boldun. Indi orta nowat menki. Sebäbi sen meň dostum Ali. Evet hazır mı? Oğlunlar tayar mı? Oğlum bir salim garaşyň, adam bolajak diýär. Seziň aýdyşyňy diýäl geyinip gelýär. Bol çaltyrak. Sag bol. Sen meň iň gowy dostum. Hadi çocuk. Bolla enin. Näme bir taňa garaşyp durmaly mı? Baryan mollum. Evet. Yemek taýin boldum. Hocam. Oğlum başlamağa taýin bolun. Bolýa.
Başla. Ali! Ali! Arda! Arda! Hem Ali. Dün kagaranda hasan ot. Dermanların watlawatyny içmeli. Oňa derman içirjek bol bizim görýän görgüýümiz siz öre bilsediňiz. O näme diýdiň boldy? İçmeýän emri gördün? İçmeýän emri gördün ani? Bolýa Kemal gaharlan vermesene. Ruhsat berseňiz men gideýin. Ýörüm. Kemal, oğlumuza ağzı bolsa da mehir bilen yüzlen aýtene. Oň aladat nemeden oğa? Yok. Ol ödüden alıp çıkmadı. O beylik çağaları yerler. O yol iyile yaşın gitmen ödüne peydatın yoktuğunu bildin. Ödü yettirdin şuna. Düştün mü? Leman. Eyran. Bulan bir yerde näme iş var? Jenap Ardan soramağa gelipdirler jenap. Salamu aleyküm. Men Talih Demir, Ardaň enedilim oğlumy. Bu da Ali. Bulum Ali. Ardaň Janyal dosty. Ali bilen tanışıpdyk. Ýöne o men oğlumyň Janyal dosty dämkä diýen. Ol oğlumyň dosty bolup bilmez. Men Ardany gatala dedýän. Ardanyň ýagdaýy bu. Ala dedi oturma. Mektebe kaçan var arka? Inni gaýdyp çol mektebe aýagynam tek. Näme? Eşitdiňmi? Onu başga bir mektebe geçirecek. Beýtmek gerek gel agry. Eger gerek bolsa men Arda goşmaça tapak geçip biljek. Şeýtse bol äl tapaklaryny ýetişer. Şeýlemi? Hayratyn tapak gerjek diýdini. Sen pulgadan atyň gelýärmi? Eger men razy bolmasam näme? Ardan sınıftan geçirecek dämi? Kemal, Salih mollum beýle diýjek bolmady. Sen goşulmaýy diýdim. Men oğlumy özüňize men gedip bilmerdiňiz. Ol ata-täýaly iýil üçin gurban bolmaz. Çünki biz aýratyn adamlar. Arda hiç açan size goşulmaz. Beýlik ýermerden sizden baýan. Soň Ardanyň derejesindäki adamlar bilen bilelikde oturmağa hukuk kazanardyňyz. Ýene 10 ýyldan Arda beýik wezipelerde oturan wagty siz gelip oň ýakadyndan ýapyşardyňyz. Men burdam oňa ýol berjek gel. Dawry aýdýaňyz. Size hiç kim kömek etmedi gerek. Siz madama bir özüňiz jan etdiňiz. Hawa, tut şeýle. Ýöne men siziň bilen eňekleşip oturjak gel. Men siz bilen gürleşigim däl. Bu Ardaň ayakkabı. Men bir gelek giydim. Gerek gel. Goý seňki boldun. Näme ol seň aýagyň tokun ayakkabıny erýärdiňmi? Muny bolsa enem mişirdi. Arda üçin. Arda bu köküler gowy berýdi. Kemal? Näme boldy? Yok, hiç saat bolanok. Bir paylanan 5, goşmok 3 paylanan 5, deňdir 4 paylanan 5. Droplary goşmak üçin maýdalawjylar deň bolmaly. Ali tur ýeriňden. Gelin oğlum. Bağışlan oğlum.
Ali çele var mı ka? Berdim oğlum. Bolya yürü izme düş. Kusura bakmayın. Sapanı bölün için başlan. Minnetdar. Hawa oturuň çağalar. Kitaplarınızın 40-njy sahypasyny açyň. Gel bakalım. Hani gel bakalı Ali Çelebi. Benden niye Sen näme? korkuyorsun? Beýle menden gorkanmy? Korkacak bir şey mi? Näme men şeýle erbetmi? Yok mu oğlum? O zaman Oň ýaly bolsa menden gorkma. sen bizim Sen biziň boýdanjymy dahy? O nähili? Salamu aleykum. Salam. Ali ýagdaýlaň gowmy? Oňatma oğlum. Aýtdyňyzmy oğlum? Yok. Sizi bekliyorum. Side garaşyp durdum. Ali, biz ýagny müdürimiz hem-de beden teremi oğlumuz mektep bolup hem arkaňda durmakçy bolýar. O nähili oğlum? Sen ustat algawçy bolup bilersiň Ali. Biz saňa gaty ynanýar. Mene başta ananam oktumam welin. Salih mollum meni ırdy. Oň kömegi bilen ine şu karara gelinen. Beýdeme müdür bu Aliň ukybyna bagly ahyrin. Näme? Inni bu zatlar menkimi? Hawa, Çynyňyzmy? Bu ayakkap, bu giyim menkimi? hawa Ali. Biz senden ýeke dada garaşýar. Sen köp taýynlyk görmeli bolursyň. Sen elinden gelen netseň biziň üçin bolany. Mektepde birinji bolşuň ýaly welaýatymyzda da birinji bolarsyň inşallah. Bize dogry düşün. Sen diňe elinden gelen netseň bolýa. Bize şolam bolýa. Biz seni ýokman gollar. Vermedik onlara. Bir geyimleri etbetli pul verendir. Senden yokman bayraklaryny garaşýar. Sag bolun, maňa ananamyz üçin sag bolun. Biz saňa ananyat Ali. Sen elinden geleni gaýgyrma. Bu jol gaýrat bizden üstünlük bolsa Allah'dan. Soňam bilmäni ýatdan çykaraýmagyn. Arda bilen bile ýazmalyňyz ýadyňdamy? Bolýa bolum. Söz berýän oğlum. Ali? Men inanyp bilemok. Bu ayakkap hakyky däl bolaýmasyn? Mene başta inanmadım Leyli. Ýöne Ferit çyn. Allah can, sana yüzümü şükür ediyen oğlum balam. Hani giyip gördün mü? Yok bolmaz. Belki ışıkta giyecek. O ne için? Giyay hem kirler. Sonra näme deyin? Giymeyecek bolsaň bular ne için aldın Ali? Aytdım Leyli. Dine belki ışıkta giyecek. Men häzir işim var. Men gitmeli. O nähili işin var oğlum? Salih molluma söz beripdim. Ardan ýanyna gitmeli. Kömek etmeli. Ece çynyň aýdýaň delmi? Ali Hükman men sorama gelen bolmaly. Ali Hükman ala dagalandyr. Sorama gelendir Ece. Oğlum sen sorama içim gelmedi diýdi-ga. Näme üçin bir ananyň ok? Kaka Ali men Janyal dostum ahry o men sorama gelen bolmaly. Näme üçin gelmedik? Sen sorama gelmedi. Diýmek ol sen Janyal dostum däl ekeni. Hadi sen düşün. Sen biraz sırakta oýlanmapmy? Geç ýat. Yok men ýatatym gelen ok. Men oňat boldum Lukmanam aýtdy. Eşitdim. Indi daşarygym çyksam bolýar. Daşaryk çykatym gelýär. Eşitdiňmi kaka? Arda sen näme diňen ok? Oğlum. Arda gel berik. Berik gelýän Arda. Arda men taňa diýän. Ali. Arda. Ali sen geljeň bilýärdim. Arda sana berik gelýän. Ýur kaç Ali. Arda sana berik gelýän. Arda. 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 Evladım Oğlum, var mı eski? köýne kuşun zatdan bagylsa aýdy ber, näme bolsa da alýan. Ne diyorsun sen? Ağam sen näme tamyrýan? Ne eskisi? Beýle köýne zat ýok. Bu evde. Sen Sen bir ýere näme girdin? çekil şu. Aýrlyňdan. Aýrlyan. Eliň aýr. Gaç ýok ol. Aýr. Ağam yer daşa çıkaly. Oğlum birden nire ýitirim holaýdyka. Şu penjeyi maňa ber. Şu penjeyi maňa ber. Bar ho ağam ýok bolýan taň şutaýdyn. Bar gulun çek şutaýdyn. Yer ýaşy daşa çıkaly. Arda. Arda. Yer ýaşy daşa çıkaly. Yer. Arda diýen men taňa. Bolla gittiler. Bizi daşardan gözleýärler. Ne ettin? Gowallyňmy? Howala bir hepde geçti. Oňat boldum. Bilýäli. O könem üçin gelen ok.
Kakam iyi veren ok. Mektepten çıkaracak diye. Men pikirimçe edip bilmeýmese Salih mollum muňa ýol bermez. Çynyňmy? Salih mollum men beýle gowurýa diýsene. Hawa. Seni barymyzam gowurýas. Men Salih mollum iyi verdi. Arda bilen düzmeňe ýazyp diýiniň diýdi. Çynyňmy? Men ýatdan çıkarmandyr da onu. Elbette. Aýdy oturna. Men teň ýanyňa düzme ýarna geldim. Salih mollum men ýatdan çıkarmandyr. Bolany okap başlaly. Ardacan, dostuňa Hıdır kerem etjek gelmi? Teşekkür Ece tağol ece. Hadi bakalım. Bolýa onda, işleňiz açyk bolsun. Çok güzel. Tüýjeken. Ejemiň eli tüýjüdir. Ejen giren mahalgaty korktum. Senem korktuň gerek. Ne kadar iyi. Olar görnä hil gowy dost bolurlar. Ýa-da bolan her türlü başga dünýäň adamlary ýalylar. Her çağa doğulanyny tebegine göre doğulýar. Ýagny ýaňy doğulan bala päkdir, tämizdir. Çağalaň şo päkligini gorap taklamak, ulluň dinusy aladara bilen amal aşýar. Bu näme beýle bolýar? Çağalar henin kişilikden, manyly sözlerden de atan edinden aran görellerini aňyna ýazýarlar. Olar bozulmaýarmy? Bozulmagy gaty kyndyr, gitdigiçe galňaýa. Onuň ikaby galňan ýüreklere kinwanca wujdanlaryň seri täsir edermike? Allah bilýär. Eger sen aýdyşyň ýaly boljak bolsa, bulara kynçylyk garaşýar. Sıkıntı bekliyor olabilir. Niçin? Näme üçin? Inçi ýyllykyny kaby tehel ýer bilen ýykyp bolarmy? Evet. Hawa çağalar. Ine ardyly günüm ýetip geldi. Bir näçe hepdelap taýýarlyk gördüňiz. Her düzmeleňiz okap berersiňiz. Kimiň birinji okaty gelýär? Ali? Ali? Efendim. Näme mollum? Näme taýyn näme? Taýyn mollum. Arda bilen ýardyň dämi? Evet. Hawa mollum. Bolýanny? Ana okap başla. Kompozisyonu Düzmeň ady ýagşylyk. Ähli adamlar birek-biregi söýmeli. Çünki Allah barlyk hamirni söýüp hamir maýasy bilen ýurupdyr. Hamir bilen hamir maýanyň tapyşmagy üçin hökman dähmet çekilmeli. Käme hallar öňümizden her hil kynçylyklar çykyp biler. Kıyıngyna duçar bolsagam ýene de birek-birek çyn ýürekden söýmeli. Şeýle agyr pursatlar adamy ejid etmege mahmal. Käbir pursatlarda bolsa söýýänimiz bilenem aýryşmaly bolmagymyz ahmal. Keseller, kynçylyklar biziň ýolumyzda begot bolup biler. Aç galyp biler, suwsuz galyp biler, ýa bolmasa eşretli durmuşda ýaşap, özgeleň aladatyny etmeýänem bolup biler. Ine şu iki durry ýagdaýy birleşdirjek, adamy geňe naýy diýarlara ulaşdyrjak köprü gerek gelmidir? Söýgü bilen örlen, gurulan köprüler gerek. Şeýle söýgü köprüsü bilen bir-birlerini tapanlar özleri üçin iň gymmatly zadyň nämedigine düşünip galarlar. Özgäniň dertlerine derman bolmagy, näpäşlere kömek etmegi, ýykylany turuzmalygyny adam şonu düşünip galýar. Hakim hökümi bolsa, şeýle söýgü köprülerini tapşanmyzda biz ýene bir zada göz ýetirýär. Kynçylyklar paýlaşdygymyzça adalýan ekeni, söýgüler bolsa paýlaşdygymyzça köpeljek ekeni. Şeýle paýlaşygy amal aşyranlara bolsa Allah alkyş aýdýanlar. Iň gowy ýerlerini arda ýazdy. Söýgüni sen bize gaty oňut düşündirdiň Ali. İnşallah bäteşikde de şeýle gowy çykyş edermiken diýen. Enejan ýagdaýlaň gowmy?
Ağrıyan yerin barmy? Ýagdaýym gowgaýdym. Diňji malaýyn. Soň hasam oňat bolaryn men. Abi. Boğuncan. Näme boldy? Bätleşik şugun gerek? Şugun mi? Hawa. Gatnaşyp bilen okmynny. Näde gatnaşaýyn? Ayakkabymı giyimlemi sattım. Bu giyimlem bilen meni bätleşik gatnaşdyrmadylar. Başga bir alajy ýokmy ka? Ýok. Men utanjymdan ýaňa o ýere barba bilmen. Ali, gelip kimiz bilek edeli. Bilek edeli. Belkem dilegimiz kabul bolar. Nähil görýäň? Bilmedim. Bolla kewan giyjak alyata bolla. Kemal. Ardan nahara gidesi gelenok. O näme üçin? Bile ortagaly diýip çagaly ne çık bolýar? Oň orta penine de däl. Ona kelle hiçlenokka. Bir hili içeri gidesim gelenok. Gitmeliydin mi? Gidämeli. Düşdüňmi? Ýür oglum. Buyurun. Size kim gerek? Oğlum Kemal. Tanımadın mı? Näme men tanamadyňmy? Tanıyor musun? Yok, tanamadım. Durunno. Sana ýatladayın. Sizin ilkinji fabriýaňyz. Hawa. Kakymyň ilkinji fabriýagy. Kiçim bolsa bize esli giyede getiripdi. Men kakym bilen bir işleşdim. Maňa usta diýerdiler. Belkem ýadyňa düşendir. Sen şonu oğluň ýaşyndanam kiçidiň. Galiba. Hawa ýadyma düşjek bolýar. Men Faruk agaň patasyna da görnüp bilmedim. İyi ýarasyn. Soň agty keselläpdir diýip eşitdim. Bir okda iki dowşan awlaýyn diýip gelip oturuşym. Şeýlemi? Ýöne biz gidip barýardyk da. Dogry bilen Kemal, men bir zady düşünip bilenmok. O ne edip Halime daýda bar ýerine bu çağa kesel tapýa. Halime hanym diýýärmi? Wah, sen meni mozdurjak da oğlum. Adam ne edip özüni imdiren enekesini ýatdan çykaryp bilýär. Men imdiren enekesini? Hawa, çalaja ýadyma düşýär. Ýadyňa düşmese bolmada oğlum. Ýadyňa düşýärmi? Köşk odalypdy. Sen bolsa içinden alypdyň. Halime hanym bola seni halat edipdi. Oň ýüzi ýanan bolmaly. Sen bir zada bolup ol bizden has uzaklara gitdi. Ol häzir ikagty bile ýaşaýarmyş. Görgülüğünü zordan eýleýärmyş. Faruk ağa da ona kömek edýärmiş diýip eşitdim. Ey Hudaý, müdür gelýär. Goýberin meni. Senin tek geyimlerini beýmediňe? Neme oğlum? Men Çelebi? Bolany Çelebi. Sen enidim giyinmedinmi? Teret men senin üçin tatlı tuttum. Bol bakın giyin. Bol. Bol başmırak. oğlum men neme ol? Eneke? Sen näme gatnaşyk kämi? Yok, beýle del. Näme? Ya gorkänmi? Durun oğlum, kısım alim onu. Kahilette bir sebebi vardır. Han aýtmak Ali näme boldy? Dogryny aýtmaly gerekmi oğlum?
Deme doğru söyleyenler utuyandırlar Ali. Öğretmen oğlum, men sizin bana veren ayakkabıňyzy hem de giyimlerini sattım. Näme? Sen nädip beýip bildin Ali? Mekdebiň pulyny nädip iýip bildin? Müdür oğlum, bağlama käýeme. Ol neresi? Näte çinde yetin? Sen näme diýjek bolsaň maňa di. Dayda, sen oğlum näme dediğini bilýärmi? Men hiç inanyp bilemok. Oğlum, näme üçin beýtdin? Näme üçin? Halimeci. Sen men Halimeci merak. Men ulakmakla edipdirin. Henidem ediyen bolmam mümkün. Seni hattan çıkartdırın. Seni yadından çıkartdırın. Belki şol pazgalı wakanı unutjak bolup seni mundanırım. Yöne, ine gör, yine kimi bile tapıştık. Görýän mi? Men senden ötünç soraýan. Doğru iş alada bularım derwaý saatlar bölün. Sen men üçin öz janymdan imi geçipdin. Özüň şol odoklap meni halat etdin. Senem kakam ýaly. Elimdar ekeniň. Yöne men orada kakama men demendir. Mundan beýlek men beýlin aýyn tapyk edip bilmen. Halimeci, senden ötünç soraýan. Meni bağışlayacaksın. Meni bağışla. Biliyorum. Men senden ötünç soraýan. Ne olur beni. Meni bağışla. Beýdim oğlum, beýdime. Beýdime canım. Belli ki ben. Men seni hattan çıkarttım Halimeci. Ne olur Halimana. Men senden razylyk almasam bolmaz. Menden näme sorasan sora. Beýle bolsa bir juýut ayakkap gerek, maňa başga hiç zat gerek däl. Ali, en güýçlisi sensin. Arkayn bol, arkaňda bir wadyr, arkayn bol. Ali, sana bil walyat, bilin ber kuşo. Kemal ahir hakykata göz ýetirdi. Adamның arasynda adamlardan bir adam bolmaly. Muňa garamazdan pesbel adam jemgyýetde herwes syýly hormata eýdir. Adamyň asly kerem bolan üçin ýürek elbetde hakykatyň mukamyny emrinýär. Ine ýagşylyk şeýdip şeýneleýär. Nämet şükür bilen köpelýär. Paýlaşyp ýaşamak adama elmydama ýaraşyk berýär.
Yer bu yolda bäsleşýänler näme? Ýagşylykda bäsleşýänler daraşýar däldirler. Her bir adama näçe istese ýodazyk ba. Bizinkileriň bolsa ýollara açyldy diýen. Ýolun açykdygy mudama netijede belli bolýar. Diýmek bu ýol soňuna çenni açyk ekeni. Oy her wagt açyk bolsun alaýym. Bolaram Kemal üçüsini hem bir ýerde okatmak makul bildi. Birinci boldy. Berekella dostum, berekella. Birinci boldy, birinci diýendi. Belki de aýtdyma. Berekella dostum, ýeňdiň. Birinci boldun. Berekella.